Hewejäne salam, ben Altın. Habarsız galma gepleşigimizin 210-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, Abloşkan görüp gönü bölüm açdyňyz gerek. Mene täzelikleri başlaýan, sizem gözüňizi kırp manjyk görün, ýoksa täzeliklerden habarsız galarsyňyz. Menin pikirim 7-den 70'e gyzlaryň ýatdan bilýän bir aýdymym bar. Şol haýsaýdym tesirlerde bellen garaşýan. Ýazdyňyzmy? Elbetde läle. Şol aýdyma Halipa Maraldurudiýewa bilen Şahrizada klip götürilýär. Läle jorojan gyzlar aýdyr läle jan gideli seýrana ay aýdym kenara. Läle jorojan gyzlar aýdyr läle jan barali seýrana ay aýdym kenara. Bahtiyar Allaberenov Türk aýdymyna cover götürilýär. Dertlerim köp. Dertlerim köp, kele duman. Dertlen aýdyn, maňa duman. Dertlerim köp, kele duman. Dostlar, ýene bir täzelik Didar Dikey bilen Mat Nazarow täze klip götürildi. Tilki. Tanımadım tilki. Sen tilki. Yanlış yerdeyme belki. Yok sen tilki. Tanımadım tilki. Sen tilki. Yanlış yerdeyme belki. Ýene bir täze klip Batyr Hoşdurdiýewden Men ýaňyşym. Klipde odanjy gyzyň ýüzü ýaman tanyşlaý. Kim ka o dostlar? Men ýalňyşym, dertli bu başım. Sana haýyşym, bağışla ýalňyşym. Men ýalňyşym, dertli bu başım. Murat Özden Başım Aýlanýar. Başım aýlanýar, men durňana. Başım aýlanýar, adım durňana. Başım aýlanýar. TikTok'da milyon patbeşikden köp bolan Gülçinar Täç, Halipa Kerim Gurbanaliýew bilen klipa düşüpdir. Gördüňizmi? Ey sefi o adam ýylgyr şifagym, ömrümün bedeli mehribanlydym. Ey sefi o adam ýylgyr şifagym. Avadan Halmedowadan täze klip bar. Edil häzir günleriň hawasyna laýjak şetdali. Gitjek sen diýäniň bary ýalan sen diýäniň şetdali. Endiki täzelik Halipa Nurmeredowyň ogly Didardan Sen gitdiň. Ýene bir Halipamy Suhan Orazberdiýewiň ogly Şükür ady Sonanyň. Ağalar yatırdım, barıca düş gördüm. Ağalar yatırdım, barıca düş gördüm. Yanımdan çıkmayar adı Sonanyň. Yanımdan çıkmayar adı Sonanyň. Halipa Ballahajynyň jany sesde bir näçe performansy Mukam kanalynda. MP şarjyna Mekan MB bilen başlaýar we Harman bu aýdymy diňläň sebäbi ýakynda klibi gelýär. Rap gerekme sana ba meni tüm gerekme sana ba tüm gerekme sana ba Gulyali kefadın rap gerekme sana ba meni tüm gerekme sana ba tüm gerekme sana. Ýene bir täzelik hip-hop dünýäsinden ýadyňyza düşýän bolsa Narsesin Üseyit Bolt aýdymy ady. Ana şu aýdyma remix edilerler. Easy home, golden pachka, piece dola, yaktı ilk joint bu. Tırda pass out, girdim koma, blash konum, yak yok, viski kolum bile. İştem açak, buzu domat, keyfim olmat, get yok, girdim tumrulap, düne başla.
Instagram täzeligi diýinmi moňa, TikTok täzeligi diýinmi bilemok ýöne Begenç Öräýew öz haterlaryna diýiş ýazypdyr. Bu aydın TikTok'taki negatifçiler için yazılan sitelerimden ibaret. Talanın olsa özün TikTok'ta efir açıp otur. Bu yere gelip bana erbe satır yazma otur. İlki bilen ayna sere saçını çepe sağa yatırken ulap ağzım tepediciyim bana su getir. Inni gelýär habarsyz galmanyň iň gowşagajyklarynyň birine köneleri ýatlaşagajymyza Şirin Pälwan we Alşerawi Guýşerawi. Guýşerawi Alşerawi dolu dursun badalar. Guýşerawi Alşerawi gaýgy gutsa ýadylar. Guýşerawi Alşerawi deli gönüm şadylar. Ýada düşer ilki tüýbi duşuşukly gizeler. Yeni bir köneler ýatlaly DJ Bega Fit Laçyn Mammedowa diňe söýgün gerek. Hey ola sen maňa näme diýär? Seniň eliň yetmez maňa. Menim süýenim nirden bilýär. Peki gönüm yetmez saňa. Maňa diňe bary gerek. Seniň süýüň bary gerek. Eger senin süýüňde bolmasa maňa bu dünýä ne gerek? Maňa diňe bary gerek. Senin süýüň bary gerek. Eger senin süýüňde bolmasa maňa bu dünýä ne gerek? Inni gelýär tesirleri okamal şagajymyza ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Merjen Agamadowa. Salam. Size de Allah'an salam. Bize Instagram sayfamızdan yazıp bilersiňiz. Inniki tesirimiz Yazmura. Täjikistan türkmenlerinden salamlar. Videolaryňyzyň hemmesini sypdyrman görýär. Köp sag bolun. Ýene görmäne dowam edin. Size de salam diye. Inniki tesirimiz Diýdar Jupbeýew. Salam mejitama. Kakyly Toýry Nuraliýewler barada çykaran video gyzykly bolar. Biz hem şeýle pikir etdik. Nesip bolsa ýakyn günlerde çykararys. Yine bir tesirimiz Batyr Durdiýew. Salam uýajygym size diňe üstünlük arzu etýän täzelikleri siz bilen like biz bilen. Tesiriniz üçin hem like'ınız üçin hem köp minnetdar. Inni gelýär soňky tesirimize Perhat. Mejitama videolaryny görüp like hem de tesir ýazmasam, şol gece gözüme uyku gelen o adamlar. Size de maslahat rahat ýatjak bolsaňyz like basyň hem de tesir ýazyň. Perhat ýazan tesiriň üçin birinji bilen köp spasiba. Ýene yüzüme güldürdüň Perhat me iň gowmuşdaklarymyň biri. Dostlar, bu bölümde haýsy täzelik hasken ünsüňizi çekdi. Gülçınaryň klibi düşünmi ýa-da Begenç Öräýewiň rap aýdanymy? Üçüncüsi bolsa meniň has owadan bolup gelişimmi? Tesirlerde hökman belläň. Ona näme şeýlik bilen bölümimiziň soňuna gelýär. Indiki bölümde görüşýänçäk özüňize gowja seredin. Hoş sag bolun. Bak kızım çıkar. Yanına Vay, şu taýda goýaýynmy? kaptanı. Ya çiğneyecek misin? Yo. Koy şu kaptanı son al ya çöpe bu sırası ya. 40 goýna. 40 bol ya, değil mi 40 bol ya? İyi. Git onda daşlar kızım ki. Var. Yo, bolluja goýdum. Bilmem men odanlığım var. Gözlerini atıp kırıp bilsinler. Yaptır dertlerim köp. Dertlerim çok. Demiştim. Men yılan. Seylan. Tilki dermi. Yılan kıs etken. Coran. Kıs yılan geldi şu an. Anakonda uyandı. Anakonda diyemedi. Saçlarına mamarttı. Men meditam üçin oňartdym. Häzir alýan fön pulumy. Seni merwede ýaman. Türkmenistana gelýär, hasam erwetleşipsiň. Gıyırma men dinlek görün aydymda Usain Bolt näme? Usain Bolt'tan yok mu? Yo. Ýadyňyzda bolsa, ýok. Başga. Yine bir klip hip hop dünýäsinden. Yine bir täzelik, nereden klip en güýçlüsü? Sonra Narzes diýip bilemi o? Narzes. Ne aýdýar? Narzes'in. Ki hater olsun da. Diýip sattym gördüňmi şu taýda? Öldürdüm çağırdım. Gömdüm bre. Ustam,
Ben ne kofi içesim geliyor. Yolu tapmadım da. Kofi içi. Kofi sen kofi alıp vermedin ama. Yani bak ağzıma salıp vermedin. Yok sen alıp verme. Gelemeyiz havarsı kamanı. Boş ne? Niştek təzeliklerine. Eşittim fahotu. Küçükten. Minnoş vaktim. Şu adam minnoş ama. Söyle pullansan geliyor zaten. Benim haterlarım yazarın bu bölümün aşağına. Direme Zida. Dertlerim çok. Ama kafa duman. Anne neymiş? Vay avar. Gitti.